Şu günler Mara vilayetinde Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri dindarlara gözegçiligi gaýtadan güýçlendirdiler. Adatlyk radiosynyň Tebitdäki habarçysynyň maglumatlaryna görä, howpsuzlyk işgärleri öýünde dini mazmunly kitap saklamakda guman edilýän we namaz okuyan adamlary MHM-nyň edarasyna çagyryp soragy çekýärler. Olar maňa kim wagt edýär, kim hökümeti garşy gurrunlar edýär, kim namaz okumagy öwredýär diýen soraglary berdiler. Dip soragy çekilen namaz okuyan marly ýaşaýjylaryň biri 27 ýanwarda habarçymyda beren maglumatynda aýtdy. Soragy çekilen adamlaryň ençemesiniň habarçymyda aýtmagyna görä, olar özleriniň näme sebäpden Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň edarasyna çağırlandyklaryny soranda, howpsuzlyk işgärleri olaryň atlarynyň gara sanawy goşulandygyny aýdýar. Biz olardan näme sebäpden bizi gara sanawy goşandyklaryny soradyk. Sonda MHM-nyň işgärleri geçen ýylyň tomsunda siziň öýleriňizi döküp soragy çekenimizde wahabist bolmasaňyz arak içiň diýdik. Sizim içmediňiz. Şol sebäpli siz gara sanawy goşuldyňyz diýdiler. Men indi bularyň gözünde wahabist bolup duryn. Dip marly ýaşaýjy belledi. Ýatlasak geçen ýylyň iýulynda Adatlygyň Mara we Lewap vilayetlerine habarçylary Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleriniň öýünde dini mazmunly kitap saklamakda guman edilýän adamlaryň öýlerini dökýändigini we olary soragy çekýändigini habar beripdiler. Şonda habarçylarymyz MHM-nyň ýerli edaralarynyň işgärleriniň dindar we namazhon hasaplanýan adamlaryň öýlerinde Gurhandan başga dini kitabyň saklanylmazlygyny talap edýändigini aýdypdylar. Habarçylarymyz MHM-nyň edarasyna çağırılan adamlaryň ençemesiniň özlerine hödürlenen aragy içmekden ýüzegürendiklerini hem gurrun beripdiler. Häzirki wagt gaýtadan soragy çekilýän bu adamlar Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri tarapyndan özleriniň suraty düşürilendigini hem aýtdylar. Şeýle-de olar MHM-nyň işgärleriniň öz öýlerine hem barýandygyny we maşgala agzalarynyň nähili kitaplary hem de näçe wagt namaz okuýandyklary bilen gyzyklanýandyklaryny hem bellediler. Adatlyk baýdylanlar barada MHM-nyň Mardaky edarasy we Marynyň polisiýa müdürligi bilen habarlaşyp goşmaça maglumat alyp bilmedi. Türkmenistanyň hökümeti din adatlygyna gözegçilik edýän halkara hukuk toparlar tarapyndan ýurt raýatlarynyň din adatlyklaryny berk çäklendirmekde tanqid edilýär. Häkimetler ýurtda dindar hasaplanýan adamlara garşy basyşlary wagtal güýçlendirýär. Geçen ýylyň martynda Adatlygyň Mardaky habarçysy türkmen häkimetleriniň baş meçhide baryp Miraç gijesinde ýagşy dilek edýän ýaşaýjylary kowandygyny habar berdi. Sebitiň ähli ýerinden diýen ýaly gelen adamlar hiç kime päsgel bermän meçhidiň daşky diwarlaryna ýaplanyp töwerekdäki oturguşlarda oturup doga okuýardylar diýip habarçymyz aýdypdy. Dünýäwi Türkmenistanyň baş kanununda raýatlaryň din adatlyklaryna kepil geçilýär. Ýöne iş ýüzünde dürli dinleriň wekilleri şolsanda musulman ynanjyna eýerýän adamlar özleriniň häkimetler tarapyndan ýanylýandyklaryny aýdýarlar. Synçlaryň ençemesi döwlet gözegçiligindäki dindarlar bilen beýlekleriň arasynda uly tapawut goýulýandygyny we ýurtda çuň ornan şahsiýet kultuny goldaýan dindarlara artykmaçlyk berilýändigini aýdýar.